Salam dostlar, bugün size Blender sapaklarımızın 21-sinde 3D kursoru aradaydık geçek. 3D kursor näme? Instagram bolsaňyz ene şu kubumyzyň üstündäki şu togalyjyk ak gydyl töwerek şu 3D kursor. Ene 3D kursoryň hereketi näme? Ýani bize işlemimizde Blender'da işlemimizde näle hyzmat berýär? Her bir obyekti döretmäk şu 3D kursoryň üstü bilen şol obyekti döretjek ýerimizi orientiralýar. Ya da obyektleri bir-biri bilen bağlaştırmak ya da birini beýlekiniň üstüne ertmek üçin 3D kursorumyzda ulanýar. Ene onu ýetide häzir meselem bilen getirip düşünürsem hal düşürük bolar. Mysal üçin şu an şu kubumyzdy aldyk nim bolduk. Instagram bolsaň 3D kursorumyz şutaýdy dur. Men Shift A basyp şutaýdyn menüden bir kub çağırsam şol şutaýk gelýär. Egerde men 3D kursorumy Shift basyrgy ýagdaýda myşka sağ knopkasyna basyp gapdaly tüçürüp Shift A basyp başga bir kub çağırsam onu inserim bolsaňyz men 3D kursoryny ýerine goýan bolsam kubum şotak geldi. Ene dostlar 3D kursoryny ýerini näle götürmeli? Ine şutaýda menüde görýän bolsaňyz şutaýda 3D kursor diýip ýazylýar. Ine men şu 3D kursoryň üstüne bir gedek basamdan soň myşkamyň sağ knopkasyna basyp isleýän ýerime 3D kursoryny getirip bilýän. Enne select box diyen ya da men ölçüli ýagdaýda 3D kursoryň ýerine ütgedetim bolsa en basyp gapdalak menüni açýan view'a geçýän we berde ene 3D kursor diýip görkezýär. Şutaýdan ölçüli ýagdaýda nire geçetim bolsa şu taýyk geçirilen ya da has gysga ýol ýani short case bolsa shift basylgy ýagdaýda myşkamyň sağ knopkasyny nire ersek 3D kursorymyz şol ýerde döreýär. Indi başgasy näme urup geçip berde şu 3D kursorymyzyň öz akoşkasy var. Onu Shift C bassaňyz ene şunu ýarak ýagdaýda çykarýar. Indi inserim bolsaňyz men 3D kursorum ene şu ýeri tüýşürýär. Inserim bolsaňyz men şu ýeri tüýşürdim. Indi men şu 3D kursorumy ilk başdaky ýagdaýyna geçirjek bolsam, ýagny şol X okumuzy bilen Y okumuzyň kesişýän ýerine getirjek bolsam, Shift C basýan we Cursor Toward Origin basýan we ikisiniň kesişýän ýerine gelýär. Indi bu menüdäki beýleki gurallaryň hemmesini ýeke-ýekeden düşündik geçeýin. Shift C basýan ikisini bilelikde Selection to Cursor. Indi inserim bolsaňyz men kursorum şu ýerde dur. Indi men şu element alýanlanym G basýan Y gelýänim şunu gapdaly tüýşürýän. Indi men şu elementimi şu kursoryň üstüne erçek bolsam Shift C basýanlanym Selection to Cursor diýen. Ýani saýlanan obyekti kursoryň üstüne elit. Üstüne basýan kursoryň üstüne barýar. Indiki berde Selection to Active. Men şu ýerden häzir kursorymyzy şu ýerge çağırýanlanym Shift A bilen bir meselem UV sphere alaýyn. Indi men şu elementimi ikisini bile basamdan sonra aktiv element diýmek näme? Ýagny men şu obyektlerden haýsyny iň soň saýlasam, meselem häzir men berden ýene bir obyekt çağıraýyn. Meselem berik näme çağıraýyn? Bir silindir çağıraýyn. Indi men şunyň üçüsini bilelikde saýlasam, şunyň haýsyny iň soňky basan bolsam, haýsyny ýagny iň soňky saýlan bolsam, meselem şutaýda sferamyzy iň soňky saýladyk. Sferamyzy iň soňky saýlan bolsam, aktiv elementimiz näme şu bolýar? Beýlekler oranj bir reňkde, aktiv elementimiz bolsa sary reňkde bolýar. Indi men birinji kubumy saýlasam, ikinji sferamy saýlasam we Shift C basyp Selection to Active diýsem, inserim bolsaňyz kubumyz sferanyň üstüne geldi. Ene G, Y basyp birazajyk tüýşürsem kubumyzyň sferamyzyň üstüne gelenligini görýär. Indiki berde Selection to Grid. Indi onu näle düşündirýin? Selection to Grid bolanda Shift C basýan Selection to Grid diýen. Ýagny men şu elementimi häzir Y basyp orta çağırsam grid diýmek näme? Grid bolanda ene şu görýän setkalaňyda grid diýilýär. Indi Selection to Grid bolanda men şu saýlan elementimi ene şu gridleriň kesişýän ýerleriniň üstüne getir diýen manyny berýär. Egerde men G basyp şu şeýlere geri getiren bolsam, indi Shift C basyp Selection to Grid diýsem,
ve 7 basıp yukarıdan seyretsem ünseren bolsaňyz ine şu gridlerin kesişýän yerlerine şu elementimizi laýyk getirdik. Indi Shift C basýan indiki cursor to active. Ine men şu meselem şu 3D kursorum bärde ýerleşýär. Men cubum bolsa bärde ýerleşýär. Men şu cubumyň üstüne basýan, indi men şu 3D kursorumy cubumyň üstüne getirjek bolsam Shift C basýan we cursor to active diýen inseren bolsaňyz kursorumyz şu taýdan aktiv elementimiziň üstüne geldi. Indi Shift C basýan cursor to select. Meselem biz 3D kursorumuzy şu ýere getirdik we iki sanak element saýladyk. İki sanak element saýladyk. Ýöne biziň aktiv elementimiz inseren bolsaňyz ýa-ni düşündirip geçişim ýaly bu biziň aktiv elementimiz dälenim soňky saýlanmaz ýa-ni sary reňkdäki aktiv elementimiz bolýar. Indi Shift C basyp men cursor to active diýsem kursor aktiv elementimiň üstüne ertýär. Indi men şu 3D kursor başga ýere getirýän ýene-de we cubemy saýlandan soň Shift C basyp cursor to selected diýsem kursory saýlanan elementiň üstüne ertýär. Bu üstüne basýan we kursorumuz şu ýerden saýlanan elementimiň üstüne geldi. Shift C basýan cursor to world origin. Ona ýan görkezdim size. Bu üstüne basýanyz bolýan. Kursor ilk başlangyç ýagdaýdaky, ýagny biziň world'umyzyň, ýagny viewport'umyzyň orta ýerine, merkezine getirýär. Indi Shift C basýan, bärde cursor to grid. Indi inseren bolsaň men şunu 7 basyp şu kursorumy ortarak getirsem, Shift C basyp cursor to grid diýsem, şu gridlerimiziň kesişýän nokatlarynyň biriniň üstüne getirýär. Ýagny şu setgamyzyň kesişýän ýerleriniň iň golaýyna ertýär diýsem has dogry bolar. Indiki Shift C basýan, indiki bolsa selection to cursor keep offset. Olam edilýän ýaly kursorumyň ýerleşýän ýerine öz elementimizi ertmek üçin ulap bilýär. Şeýle kursorumuzy saýladym. Kursorumy saýlanyndan soňra Shift C basýan, selection to cursor keep offset basýan elementimizi üstüne ertýär. Edilýän ýaly şundan saýlaýan Shift C diýen, selection to cursor keep offset diýen onuň şunun üstüne ertýär. Ine dostlar, Blender sapaklarımızın 21-nji şundan ibaret. Sapağımız göňüňizde ýaramasa like basmaly, kommentariýa ýazmaly we bizi gollamak üçin kanalymyza agza bolmagy ýadyňyzdan çykarmaly.